Aşgabat Şafkat Mirziyoyew garşylaýar. Özbek diasporasy goňşy prezidentiň saparyny maslahatlaşýar. Özbekistanyň prezidenti Şafkat Mirziyoyew 20-21 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň çakylygy boýunça resmi sapar bilen Aşgabada barýar. Saparyň öň ýany türkmen häkimetleri Aşgabatda hereketi böleglerini çäklendirýärler. Türkmenistanyň özbek diasporasy goňşy prezidentiň saparyny ara alyp maslahatlaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy hepdeniň dowamyny Aşgabatdaky Magtumul Şaýoluň Atamrat Niýazow köçesine yapılan onu Şaýoluň uğru bilen gatnaýan awtobuslaryň uğrunyň üýtgedilendigini habar berýär. Şeýle-de paýtagtyň bu künjegine ýerleşýän Daşkent seýilgähine ýanaşyk köçeler hem yapyldy. Bu seýilgähiň özbek prezidentiniň Aşgabada malasyryan saparynyň dowamyny dawaraly açylmagyna garaşlýar. Şeýle-de saparyň dowamyna türkmen-özbek serhediniň golaýyna ýerleşjek Töwda merkeziniň düýbüniň tutulmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň dürli sebitlerine hususan Daşowut we Lewap vilayatlaryna etnik özbekler kowçum bolup ýaşaýarlar. 1995-nji ýylda geçirilen ýylat ýa-da bu ýurdun umumy ýylatynyň 9,12 götürümini etnik özbekleriň emele getirýändigini, 88 götürümniň türkmenlerden düzülendigini aýdýar. Ýarym resmi Orient Tomon ýeşri 2010-2020 ýyllarda ýurdun türkmen ýylatynyň 90 götürümden geçenligini habar berýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun özbek ýylantyly sebitlerini Özbekistanyň ýumşak güýjüniň, özbek diliniň, özbek medeniýetiniň we Özbekistanyň media serişdeleriniň ýylat arasyny meşhurluk gazanýanyny habar berýärler. Ýa-ni ýakyna ýurdun Demirgazyk Daşowut vilayatyna sapar eden habarçymyz ýylat arasyna özbek tili ýaýlymlaryna giňden tomoş edilýändigini, galy berse-de Özbekistanyň mobil ara gatnaşyk ulgamlaryndan peýdalanylýanyny habar berýär. Özbek telekanallaryna tomoş edilýär. Ýylat hemra arkaly däl özbek telediňinden ýeberilýän torkunlaryň üstü bilen özbek kanallaryna tomoş edýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Şeýle-de habarçymyz ýylat arasyny özbek diliniň hem meşhurlugy ýa bolanyny, galy berse-de Demirgazyk Sebitiň käbir künjeklerini Özbekistanyň öýjükli telefon operatorlarynyň peýdalanmagyň mümkinligini habar berdi. Türkmenistanyň özbek diasporasynyň ýaşaýyş durmuş şertleri we etnik özbek ýylatynyň aladalary barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna 20 oktýabrda gelip gowşan hat Türkmenistanyň etnik azlyklaryň hususan etnik özbekleriň düşen hal ahwalyny belli bir derejede açyp görkezýär. Türkmenistanyň Lewap we Daşowut vilayatlarynda kowçum bolup ýaşaýan etnik özbekleriň wekilleri özleriniň Türkmenistandaky hukuk kemsitmelerinden halis ýadandyklaryny aýdýarlar. Diýip Azatlygy bilen okuyucu hatyny aýdylýar. Etnik özbek ýylatynyň wekillerine salgylanyň hatyň awtory hususan Türkmenistanyň soňky 30 ýyl dowam edýän türkmenleşdirme siýasatynyň etnik azlyklary aladalandyrýanyny aýdýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň bilim puwdugyny döwlet tarapyndan öňe sürilýän aşa türkmenleşdirme we ýurtda ýaşaýan beýleki milletler umuman äsgermezlik olary ýok hasabyny görmek siýasaty awtoryň pikiriçe ýurtda ýaşaýan etnik özbek ýaşlarynyň arasyna käbir nägilelikleri we soraglar döredýär. Azatlygyň redaksiýasyny bilen hatyň awtory Lewaply bir mugallyma salgylanyp Türkmenistanyň etnik özbeklerde döredýän käbir soraglary mysal getirýär. Yoldaş mugallym, näme üçin Özbekistanda ýaşaýan türkmenler öz milli geyimini ýa-da islendik häzirki zaman isigini geyip bilýärler. Türkmen dilinde okap bilýärler bilen, emma bizde Türkmenistanda hatda özbek dili we edebiýaty dersi hem ýok. 11-12 ýyllyk mektep okundy. Diýip hatyň awtory Lewaply käbir okuwçylaryň mugallymy berýän soraglaryny sitirleýär. Hatyň awtory ýurdun günnäger sebitlerini ýylat arasyna Türkmenistanyň ýyllar boýy dowam edýän ýapyklyga garşy nägilelik meýilleriniň döräp başlanyny we ýapyklykdan ýadan etnik özbekleriň goňşy ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyna gödügüdüjilik bilen seredýänliklerini aýdýar. Türkmenistanyň ýapyklyk ykdysady krizis we udaga çeken syýasy durgunlyk etnik özbeklerde öň garaşylmadyk täsir reaksiýany döretdi diýip okuyucu hatyny aýdylýar. Ýagny ençime ýyllap okuw üçin, iş üçin, geljek üçin diýip käte mezburi, käte millitin dokumentlarda atlary, familiýasy we milleti türkmenleşdirilen özbekleriň ýaşlary indi bugünkü günde özbek telewizionysyny, özbek reallygyny we umuman Özbekistanyň maglumat we syýasy jemgyýetçilik durmuşyny ýykyn edýärler. Diýip okuyucu hatyny aýdylýar. Onuň sözlerine görä Lewaply ýaşlar Türkmenistanyň maglumat giňişli we syýasy jemgyýetçilik durmuş bilen deňeşdirileni Özbekistan barada has köp maglumat bilýärler we Özbekistanyň çinownikleri, sportsmenleri we artistleri, blogerleri tanaýarlar. Yerli ýaşaýjylarda özbek milli egneşiklerine, däpti surlaryna, Özbekistanda galan garyndaşlarynyň durmuşy bilen has içkin tanysmagy bolan gyzyklanmalar artyp başlapdyr.
Türkmenabatly özbek gyzygelinler häkimetleriň talabyna we dildin buyruguna garamazdan adaty durmuşynda köçede, toý märekelerde ýene-de öz milli atlaslaryna, saý köýnüklerine dolanyp başlady. Diýip okuýjy haty lewaply bir sowdagaryň sözlerini getirýär. Okuýjy hat Azatlyk radiosynyň web sahypasyna dolu görnüşde çap edildi.